Çeşmelerin habarına göre Haramdağ Berdimuhamedov Milli Howpsuzlyk Ministrliğinin ministri Yaylım Berdiyeva hem de Türkmenistan'ın yaralı güýçleriniň ministri Begenç Gunnowdyeva berkäýinç bermeginiň sebäbi yurtdaşynaky hereket edýän diversiýon ýagny partlaýdyjy bölümüň jansızlary ýyly-ýylyna 3-nji gezek toslama terroristik toporun ele düşenligi barada maglumat ýaýratmaga esas döredip bilmänlikleri 6 aýyň dowamyny özge pikirli halk içine ýasama demokratlaryň ornaşdyrjak bolan spektaklyň puja çykanlygy ol içalylaryň bokurdygyna sygdygyndan demokratiýa üçin görüşeliň, hökümeti ele alalyň diýen yalan çaklykları Türkiýadaky 26 oktýabrda geçen mitingde 20 adam sany töwerek halk toporuny tutmaň mümkinçiligi diktatura üçin şermennelik bilen hökümet agdarmak isleýänleriň toporuny tutdyk diýmän suwutnamasy bolardy. Emma Türkmenistan prokuraturasynyň öňki işgäri Kakamurat Hydyrow bu hilegärlik bilen gurnulan gapana, ýagny Türkiýadaky mitingde gerekli adam sanyny we olaryň Skype arkaly Türkmen oppozisionerleri bilen habarlaşyp duran pursatyny surata almak borcuny ýerine ýetirip bilmedi. Diktatoryň hasaplaýyşyna görä Türkiýede 20-30 adamyny resmi ele salyp bolan bolsa, onu her welaýatdan ýene-de 30-dan 100'e şelli dünýeden bihabar gezip ýören adamlary tutup hamana şol bozok toporu degişlimiş diýip aňsatçy goşup günäläp bolardy. Olary jübileri patronly, elleri avtomatly tutulanlar diýip göz ýaş döküp telewizoryň öňüne boyun alyp aglap duran ýasama spektaklyň esasyna uly ile nadara şowkun ýörüdi. Halk ýazgarys tolkunly bütün dünýä ýaratmak niýetleri bardy. Munyň üstesine de jübilerindäki telefonlaryndan Saparmurat Iklimowyň, Hudaýberdi Arazowyň, Nurmuhammed Hanamowyň suratlarynyň barlygyny delil tutunup, ol adamlar hem odonom Barış Şeyh Muradowyň yalan terroristik toporuny degişlimiş diýip bütün halk içinde şerray ayıplamaň esasyna begüne adamlar döwlet agdarşygyna hyýanat edenler diýip ikinji sanjar geçirip Haramdağ Berdimuhamedowyň jübi halk maslahatyna ölüm diýip şermenine çaklyklaryny öňe sürmäne mümkinçilik döretmäň meýilnedi. Emma Kakamurat Hydyrow we Maksat Saparmuradow hilegärlik bilen 6 aýyň dowamyny gurnulan diversiýon oýuny maskaralyk bilen puja çykardylar. Пиздец. Блять, как тяжело. Мы в эфире. Начинаем.